Ýurtda azyk üpjünçiligi barha agyrlaşýan mahaly güýç edaralary arz-şikaýat bildirýän adamlara basyş edýär. Türkmenistanyň bir rükünjeklerine un, çörek, tuğuk buğdy, şeker we ösümlik ýagy ýaly ilatyň gündelik sarp edýän esasy azyk önümleriniň gytçylygy barha ýitileşýär. Gytçylygyň fonuny güýç edaralary köpçülikleýin arz-şikaýat edýän adamlara garşy basyşyny güýçlendirýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy 14 aprelde paýtagtyň döwlet dukanlarynyň birine satyga çykarylan ösümlik ýagynyň, towuk buğdynyň hemde şekeriň söwdasy barada habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä bu önümleri satyn almak üçin dukanyň öňüne 200-den gowrak adamly uly nowbat döredi. Azatlyk radiosy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli döwlet dukanynyň belgisini we onuň ýerleşýän ýerini ma'lum etmekden saklanýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä nowbatlar dukanyň esasy köçä görünmeýän tarapyny köpçülükden gillenýär. Saat 8-de ösümlik ýagyny, towuk buğdyny we şeker satyp başladylar. Saat 10-nyň ýaryna ösümlik ýagy gutordy. Soňra towuk ýagy. Iň soňunda şeker satylyp gutordy diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly ikinji habarçysy paýtagtyň çörek bulky önümleri satylýan döwlet dukanlaryna çöregiň her ele 2-den satylýanyny, hususy dukanlarda sünkli sygyr etiniň 1 kilogramynyň 38 manatdan satylýanyny 14 aprelde habar berdi. Azatlyk radiosynyň beýleki bir habarçysy Ahaly welaýatynyň Tejen şäherine ýerleşýän bilelikdäki azyk söwda dukanlaryna hemde şäheriň çörek sehlerini değişli dukanlaryna gytalan çörek barada habar berýär. Onuň sözlerine görä şäheriň çörek sehine değişli dukanlarynyň öňünde her gün çörek satyn almaga garaşýan adamlaryň uly nowbatlaryny görmek mümkin. Hususy dukanlarda çörek satylsa da onuň bahasy 3 manatdan 5 manata çenli gymmat hemde derrew satylyp gutorýar diýip habarçy bellädi. Onuň sözlerine görä Tejen şäheriniň ýaşaýjylary ýerli alyjylar jemgyýetleriniň birleşigine değişli bir çörek sehiniň önümlerine uly gyzyklanma bildirýär. Ýöne şu wagt birleşigiň ýol başçysy ol sehde çöregiň satylmagyny gadagan etdi diýip habarçy sehde öndürilýän çörekleriň birleşigiň gapdalyna ýerleşýän bilelikdäki söwda dukanlaryna satylyp başlananyny habar berdi. Türkmenistanyň Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň maglumatlaryna görä Ahaly welaýatynyň alyjylar jemgyýetleriniň birleşiginiň garamagyna welaýatyň çägine 397 sany söwda nokady hemde 46 sany önümçilik sehi hereket edýär. Gytçylyk barada ýurtdan gowuşýan maglumatlaryň fonuny Türkmenistanyň güýç edaralary gytçylykdan şikaýat edýän adamlara garşy basyşyny güýçlendirýär. Türkmen hökümeti prokuratura we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň edaralaryna raýatlaryň un we ýag şikaýaty barada ýazan arzalaryny diňlemezligi tapşyrypdyr diýip habarçymyz anamdar çeşmelere salgylanyp habar berýär. Ýagdaý erwet şuň fara we trabyna ýüzlerçe aýal un sorap häkimlige baryp boş gaýdypdyrlar diýip habarçymyz 14 aprelde maglumat berdi. Habarçy toplanyp şikaýat eden adamlara bu ýagdaý ýene gaýtalansa, olary häkimetler tarapyndan 15 günlük tutsawlyk haýbatynyň atylanyny habar berdi. Farapda bolan bu nägilelik çäresi 3 aprelde Mary şäherine 14 aýalyň azyk üpjünçiligi bilen bagly geçiren protest çäresiniň ýygyany geçirildi. Dünyadaki koronavirus pandemiýasynyň fonunda Türkmen häkimetleriniň daşary ýurtlara pul ugratmak mümkinçiliklerini hasda çäklendirmegi bilen ýurdun daşynda galan türkmen raýatlary sultanda talyplary çykkansyz ýagdaýy düşendiklerini aýdarlar. Soňky günleriň dowamında Türkmenistanyň dürli künjegindäki ene-atalardan daşary ýurtlardaky bilim alýan çağlaryna pul ugratyp bilmeýändikleri barada barha köp maglumatlar gelip gowuşýar. Sol bir wagtda azatlyk bilen habarlaşan türkmen talyplary azyk imit almagda pullarynyň galmandygyny aýdarlar. Bellesek Türkmenistanda Western Union arkaly her aýda $200 möçberinde pul ugratyp bolýar. Fevralda Mary welaýatynda iýerilen bu aýlyk teristanyň möçberiniň 50% kemeldilip $100 düşürilendigi barada hem maglumatlar peýda bolupdy. Biz şu wagt karantinda 2 aýdan bäri öýden pul gelenok. Bolýan jaýymyzyň kireni tölemäge, hatda çörek almaga da pulumuz galmady. Ene-atalarymyz her gün Marynyň banklarynda ýeri bilen nowbaty durup pul ugratmaga finansiýarlar. Biz universitetimizden sorulan ähli resmi namalary, sultanda pasportymyzyň ähli tahypalarynyň nusgasyny hem ugratdyk. Emma bankdakylar her ýerde täze bir dokument sorap, ene-atalarymyzy izni gaýtarýarlar. Viza kartlarymyza hem pul goýup bermeýärler diýip Gazagstanyň ýokary jaýlarynyň birinde bilim alýan türkmen talyby we gurrun berdi.
Ol başga da onurçy, hususan da ene-atalary marada bolan türkmen talyplarynyň bu çäklendirmelerden köseýändiklerini sözüne oşdy. Bellep geçdik, şu mazmunly maglumatlar beýlik ýurtlarda bilim alýan türkmen talyplaryndan hem dowamly gelip gowuşýar. Koronavirus pandemiýasynyň arasynda türkmen häkimetleriniň girýän çäklendirmeleriniň fonunda bularyň sany hasda artdy. Habarlaşan türkmen talyplarynyň şahsiýetleri, olaryň okuyan ýokary hujjaýlary, sellide asakda beýan ediljek ýagdaýlaryň tenesi, olar bilen yüzbe-yüz bolan adamlaryň atlary barada jikme-jik maglumatlar bar bolsa-da, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary efirde agzamakdan saklanýarys. Türkmen banklarında çağılarına pul uğratacak bolan ene-atalaryň dowamly täzelenýän bürokratik çäklendirmeleri bilen hem yüzbe-yüz bolýandyklaryny ýagtalýar. Lewapda bir ene-ata daşary ýurtda okuyan ogluny pul geçirmek üçin halaç etrafyndan merkezi Türkmenabad şäherindäki Türkmenbaşy bankyna geldi. Nowat ýetinden soň jemlän resmi namalaryny kassir gyzyň öňünde goýdular. Bankyň işgäri destini är aýalyň resmi namalaryny ýzyna atyp, siz mal saklap onu soýup etini satan puluňyzy bank üstünden uğratsak bolsaňyz, ozaly bilen salat gullugundan bir resmi nama, soňra şol maly özüňiziň saklap semiredip toýandyňyz barada ýaşaýan ýeriňiziň arçynyndan kepilnama, şeýligim etini haýsy bazarda satan bolsaňyz, şol bazaryň bazar komundan kepilnama getirin, diýdi. Bu gezek prezidentlerine pul geçirip bilmejegine gözü ýeten ene, onda biziň öýde bir pensioner mamamyz bar. Hiç ýok, ujypsyz bolsa-da, şonuň pensiýasyny geçirip ber, jan uýam ýüzüňden aýlanaýyn diýse-de, bankyň işgäri pensioneriň puluny geçirmek üçin pensioneriň özü kassa gelmeli diýdi. Etrap asyp vilayet merkezine gelen er aýal nowatdan çykyp gitdiler diýip bu waka şaýat bolan bir çeşmämiz gurrun berdi. Şol bir wagtda vilayetlerdaky ene-atalardan çağılarynyň viza kartlaryna pul goýup bilmegi üçin olaryň hut özleriniň Aşgabatdaky daşary ykdysady iş bankyna gelip ol ýerden prezidentleriniň adyna açylan viza kartynyň göçürmesini getirmek talap edilýär. Bellesek ýurtda koronawirusyň ýaýramagyna garşy görülen şäherleriň fonunda vilayetleriň arasyndaky gatnaw, hususan da Aşgabada giriş çykyş çäklendirildi. Sol bir wagtda azatlyk bilen habarlaşan ene-atalar bank işgärlerine para berilse, onda pullarynyň destine geçirilip berilýändigini aýdýarlar. Olaryň sözüne görä $200 pulu uğratmak üçin 2100 manat, ýagny resmi kurs boýunça 840, Garabazyň kursu boýunça hem $100 möçberinde para bermeli. Ýokarda gurrunga edilýän ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankyndan we degişli banklaryň yerli sahamçylaryndan kommentari almak başartmady. Türkmen häkimetleri we resmi medeniýeti raýatlaryň daşary ýurtlarda pul uğratmakdaky yüzbe-yüz bolan kynçylyklary we munyň netijesinde döreýän noksanlyklar barada ilat köpçüligine maglumat bermeýärler. Bu ağırlykda 10 aprelde geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde Merkezi Bankyň başlygy Anna Durdiýew ilat, kiçi we orta telekiçiliň wekilleri üçin mahaly hyzmatlarynyň derejesini kämilleşdirmek boýunça çäreleriň görülýändigini öňe sürdi. Emma adatça bolşýaly bu çäreleriň detallary aýan edilmedi. Türkmen hökümeti ýurdun ýollarynyň awtologlaryň tekniki ýagdaýyny, hereketini berk gözegçiligi ýola goýýanyny aýdýar. Emma ýollaryň, köpürleriň gözegçiligini ýagdaýy polisiýa işgärleriniň gatnaşmagyny alym berim faktlary hakyny gurrun etmeýär. Türkmen Awtoýollary agentligi Türkmenistanyň çäklerini hereket edýän yerli we daşary ýurt awtologlaryna GPS arkaly gözegçilik etmek planlaşdyrýar. Bu arada vice-premier Bayramgelli Ögezow 10 aprelde geçirilen hökümet mejlisinde hasabat berdi. Şonuň bilen barlykda ýurdun çäklerini we halkara gatnawlaryny awtolog hyzmatlaryny amala aşyrýan yerli we ýurda gelýän hemde üst aşyr geçýän daşary ýurt awtologlarynyň maglumat binýat dörediler. Olara GPS enzam arkaly gözegçilik ediler. Tadahanyň maglumatyna görä bu işler sanly ulgama geçmek netijesinde tapgyrlaýan esasy amala aşyrlar. Gözeňinde tutulýan işler amala aşyrmak üçin ulaglar bardaky maglumatlary özünde jemleýän merkezleşdirilen maglumat binýady. Ýurda gelýän we üst aşyr geçýän daşary ýurt awtologlarynyň hasabatyny ýöredýän elektron awtolog karty dörediler. Döwlet eýsiligiň näkneşir bu işleriň 2020-nji ýylyň 1-nji oktýabryna çenli amala aşyryljakdygyny belleýär. Prezident Muhammedowyň bellemegine görä ulag serişdelerini olaryň teknik ýagdaýyna hereket edýän urna we yerleşýän ýerine gözegçilik ýola goýmak gatnawlaryň howpsuzlygyny we işleriň netijeligini ýokarlandyrmagy kömek eder.
Adatlygyň habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä Türkmenistanyň regionlaryň etraflaryň arasyndaky ýollary, köpürleri köplenç bolmaly ýaly seredilmeligi, olaryň uzak wagt bejerilmeligi howply ýagdaýlaryň döremegine alyp gelýär. Emma Türkmen döwlet habarlugy ýurduň ýollaryna bolýan köçe ýol hadiseleri barada açyk maglumat bermeýär. Bundan başga Türkmenistanyny ösýän işsizlik köp adam öz hususy awtologlaryny ýolagçy ýük gatnatmak ýaly işleri başurmagy mejbur etdi. Hususy loglaryny kire edýänleriň arasynda teknik taýdan guratdal awtologlar ulanýanlarda, sürjülük şahadatnamasyny para berip alanlarda azerlip, degişli edaralaryň wekilleri azatlyk bilen anonimlik şertinde eden söhbetlerini aýtdylar. Netijede häkimetler adamlaryň hususy awtologlarda gazanç etmek mümkinçiliklerini berk çäklendirdiler. Olara agyr jerimeler saldylar we arasynda garantyl, goý renkli awtologlary ulanmalyk ýaly dillen berilen görkezmeler esasında hem uly päsgelçilik töretdiler.